Aý erbet däl. Gowumy? Aý bir mydar bar. Salowmaleýkim. Waleýkim. Ördüňizmi? Hawa bir taýyna örüp boldular şuny. Näme? Gelnejeň gyşa diýip ýüňjeräp örýär şoň bir taýyny örüp boldular-da. Ýo, turduňyzmy diýýän how. O näme meni şumat saňa ýatan ýaly bolup görünýärmi? Oýun etmesene how. Oýun et näme men saňa sirkiň maýmynymy-ow? Derrew gyzyberýäň-eý. Gyzyp näme men saňa peç diýip eşitdiňmi-ow? Aýlanjak diýibem aýlanmadyň. Hä, mende pyrlan paçmy saňa aýlan. Bi. Bolýa-how, aýlanaý-da bir. Aýlanaý-da diý. Sagat näçe şu wagt? Sagat ýary. Nämäň ýary? Men näme bileýin nämäň ýarydyny? Ýary-da, how. A göterip bersiň-ä sagadyny, bilýänsiň-ä nämäň ýary. Kiçi dili ýok-how bu. Sen il diýmesin-ä Myrat sagatsyz diýip. Şoň üçin göterip ýörün. Onsoňam aldamaň goý. Sen aldaýaň. Men aldamok, sen aldaýaň. Derrew bir zat dediň ýalan sözläp. Seň sygryň sen it etdiň-aý, sen meňki däl-ä tutdyň sygyry. O näme tutdyňky saňa meňzäp dur şo sygyr. Äý oň şahynyň ýarysy ýog-ow şeýle. Meňkiň şahy bitin şeýle şeýdip dur. Onam molaýşyndan biläýmeli-ä meňki tona girýär, oňky tona girenok. Meňki muzykalnyý molaýar. Mum, mum, mum. Oňky mä edip. Goý, men ýalan sözlesem duran ýerimde 18 sözem alýan-aý. Aldamaýaň-ow, näme siziň sygyrlaryňyz matematikmaý? Näme matematika ol, mana o matematik. Bir şahy bar, bir şahy ýok, bir-de bar, bir-de ýok. Matematikada aýryp goýup goşup oturmaly-da. Nätdiňi? Hawa, bir gezek görsem-ä köpeldipdir malyny. Şo köpeldende diňe ýarty şahlydan mal alypdyr. Soňky gezek köpeldende bütin şahlydan alypdyr. Hawa, aldy-da, bol. Kimi aldamaly? Meni. O näme üçin aldaýar? Hä, hawa, duran ýerinde-de aldaýar. Aldamaýan. Gel jedel edek. Gel. Gel. Näme goýýaň? Bolýar, ynanamok diýseň, näme goýýaň? Köşek gülýär. Ýöne sen ynanamok diýseň, süriňi alyp gaýdaryn, jigim. Alyp gaýdaý. Şu ynanamok goýsana, onuň ýalan sözlem ynanamok diýdiň, göni men alyp gaýdýan köşek. Bolýar, başlaly. Başlar onda. Başla. Kim başlamaly? Soraşaý. Uly başlar kiçi işler diýipdir o ýylymyz sora şolarny. Aý başlaý onda sen. Başlaý. Ýylyň näme? Meň ýylym kenguru. Näme? Hä ynanmajak bolýaň. Ýok bar-a şon ýaly bar. Hawa. Bar bar. Seň ýylyň näme? Meňki pil. Ynanaňokmy? Ynanýan ynanýan. Göwräňem aýdýar seň pil ýalakdygyňy. Söz nobat sendendir başlaweriň pil aga. Surat çekip gördüňmi? Aý kiçikäk bir Galam bilen kagyza çyrşaşdyran bolýardyk şeýdip. Hawa, çekýärdim. Myrat, men bir surat çekdim. Aha. Şo surata geçip barýan adam haýran galyp iki sagatlap seredip durýar. Nämeden bilemok, näme üçin seredýäni. Çep olar seň suratyňa haýran galyp seredýän däldirler. Hä. Olar şo seň näme çekeniňi ýöne anyk bilmän, şeýdişip näme çekdikä diýip düşünmän seredip durandyrlar. Ine men bir gezek surat çekdim. Hä. O kuhnýadan asyp goýdum. Onsoň gök önümiň suratyny çekdim-de, ine, alma, injir, aý, hoz, pisse, magyz, pomidor, hyýar. Ondan şu çagalar ine gök önüm iýjek bolsa bazarlap ýörenok. Hä. Kuhnýa barada şu suratdan gerekli gök önümini alyp otyr, meselem, alma iýesi gelse, şeýdip almany almadan alýar suratdan şeýdip. Kyrandyň aşagyna tutýar-da ýuwup iýip otyr. Bu. Onsoň banandan mysal üçin on sany banan alasy gelse, ýokarsynda şeýdip ruçkaly onluk gazeti on sany banan alýar şeýdip. Üç, bäş, sekiz, on diýip. Sanyny ýazaýmaly ýöne çykyp gidip otyr näçe diýseň. Bu ýerde çekeli birini. Hä, şon ýaly-la meňki. Düme bilen nähili? Düme bilenem erbet däl. Aý tüweleme. Men bir gawun ekdim. Hawa. Äý şeýle bir süýji boldy ol. Beh. Aý bir dilim kesip goňşa dadyrdym iki dodagy sap ýelmeşäýdi-ow. Süýjüliginden ýaňa. Ony lomlap açdyk. Kuwal bilen urup zat edip. Baý. Onda şu damkrat sokup zat edip şeýdip galdyransyňyz-da, hä, agzyny. Bolmasa açylar ýaly. Açylanok. Hä, ynanýan, ynanýan, dogrudyr o. Ynanmanam bir ynanamok diýen. Ýok, ýok, ynanýan-ow. E men ol gezek dümekdim. Hä. O seňki ýaly bar-a, seň gawunyň içi süýji bolansoň meň tuç biýaralam bile süýji. Bärden bardym şeý dümäme bardym-a gawun, gawuna barsam, e şu bardym onuň şu eline giren şagal eli bile şeýdip dur. Diline giren şagal şeý dili bile şeý gatap dur. A gapdal duran gapdal, ýöne guýrugy degen guýrugy şeýdip gataşyp durlar. Oý nätdiňi? Hawa, ýöne düme, dümäne şagal ekilen ýaly bolup dur. Beh. E men-ä bir o janly muzeýe gelen bir öýtdüm-ow. Onsoň ýag zat şeýdip ýagjagaz bilen sypap zat edip ýaňky şagallary donuny açdym ondan üýşüp çagyryp beýtmäň on iki gezek diýdim. Ýaman gowy boluň-ow gumuňy çek diýdim. Ha şagallara. Ha. Bir şiňňilöýä edip bir şagal bar eken-ä içinde. Jan agam maňa degme, beýtme, beýtme agam indi gaýtalaman men, indi gaýtalaman üzülip ýalbaryp ýalbaryp özem telefonyna 2 manat pul geçirip gitdi. Nomerini almaly ekeniň-dä. Aldym, ynanýaňmy şu zatlara? Ýok, ynanyp otyryn sen şol. Ynanamok diýäý-dä köşekleýäň alaý. Ýok, şu haýwanlar bilen gürleşýäň-ä sen. Ýok, şeýle diýme. Bu mal-garadan nähili? Bar, mal-garadanam erbet däl. Horazym kürk boldy, Myrat. Ynanaňokmy? Ynanýan, ynanýan, ynanýan. Aý, seret. Horaz kürk boldy janawer. Aşagyna üç sany ýumurtga atdym, o 45 sany jüýje çykdy, şeý pasyrda ýag çykaryp ýatyr. Ynanaňokmy? Ynanýan, ynanýan. Horazyň häsiýeti şon ýaly-a. Horaz kürk bolsa şeýdip goýberýär. O üçden 75 hem çykarýar. Hoş pasyrdadygy gidip oturan eken-dä şeý. Silkindi özi gaýdyp oturan. Ynanýan, ynanýan çetde. Mende bir pişigim bar edi. Hä. Hawa. Ol indi bar, syçan tutman, serçe tutman özüne kiçilik bilýär o. Ne etdi? Bu daga gidip, ýolbars, çöle gidip, möjek awlap gelýär. Aý, bir gün bar, bir ýolbarsyň guýrugyny öýe taşlady. Eý, äkide gör, dogan, äkit. Häzir gelýär ýolbars diýip özüm gorkdum. Erbet. Hä? Hä, bir şo ýolbarsy menem gördüm. Hä? Siziň köçäňizden ýüzüni sallap. Ana, şo, şo, şo. Howludan bar ýarty göwresini sallap, Beýtme pişigeý, guýrugymy ber diýip, hakyt uly göwresini kiçeldip ýalbaryp dur-da. Beräýmeli-dä şo pişigem. Berenok-ow. Degmaý küçüň gatlasyn-da aýdanda. Agzam sakgyçlan-aý. Şon ýaly mert pişigim bar meniň. Hawa. Ýok, ynanýan, ynanýan. Bu ýurtlara aýlanyp gören dälmi? Aýlandym ýurtlara. Hä. Yssy ýurtda boldum Myratjan. Ine. Şu yssylygyndan ýaňa guýuda suwlar gaýnaýar, oňa näme diýýäň? Be, lakyr-lakyr edip. Hawa, lakyrdap, çäýnejiň alyp, keçejik ýaly bak, çaý atyp demläp, güpürt, şäbirt, güpürt, şäbirt. Waý, a men bir yssy ýurtda boldum, onyňda wiý, çyksaň-ow. Hä. Şeýle bir yssy. Hä. Hakyt yssydan ýaňa towuklar bişen ýumurtga guzlaýar. Ýa dogrudyr. Ýöne şo gabyň, daşyň gabygyny aýryp ýöne duzlap iýip oturmaly. Ýöne ýumurtga bolup ýatyr. Men sowuk ýurtda bolup gördüm. Hä. Gaty sowuk Myratjan. Be. Sen gürleýäň-ä. Hawa. Şu gürleýäň welin gürrüňleň patylap ýere gaçýar, aňyrka ýetmänkä. Be, pat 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 edip. Hawa, onnoň ony üýşüşdirip, tajyň içine atyp gyzdyryp daýy näme diýdiň diýip diňlemeli-dä şony. Men bir sowuk ýurtda boldum. Şeýle bir sowuk, şu ot ýanyp dur. Şu bir eliň boş durmaly, ýöne şu ot, oduny oklap oturmaly şeýtdir. Eliň goýdugyň gyzyl ot ýöne şu gyzyl otda doňup galýar. Ony şeýtdirip otyrdyň. Onsoň şu arkaňa zadyň üşeýär-dä. Öwrülip hep arkaňa ýylatjak bolmaly däl. A şu pyçajyk bilen otdan kesip alýaňda arkaňa salýaň şeýdip. Ýagyrnyň gyzy iýip dur. O-da bolmasa palta bilen ýa-da şeýdip bölüp döwüp alýaň otdan içiňe salýaň şeýdip. O gezip ýörsüň şeýtdirip. Ýa dogry ynanýan. Onsoň işiň zadyň dynýar-a. Ha. O ýaňky ody alýaňda halta salyp arkaňa alýaň, arkaň ýagyrnyň gyzyp durýar. Onsoň öýe zada gelip, mylaýym ýer goýaňa pasyr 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 edip ýene-de. Ýa ynha ýa ynha şu wagt Soň ýaly sowukda. Gazan ýasadyp otyr. Gaty uly gazan Myrat jan. Şu bärki ulagyny ýasap otyrlar. Aňyrky ulakdaka jaň edýärler. Nätdiň-eý, dyndyňmy dogan ony diýip. Be? Şol ýaly uly gazan. Ynanaňokmy? Ynanýan, ynanýan. Arada Lebaba toýa bardym. Hä. Şu Amyderýaň gapdalyndan geçip barýan ol bir balygyň kellesi ýatyr-eý. Tüweleme. Ýaňky derýada. Hä. Gaty läheň-ow. A düýn Awaza barsam ine, ýaňky balygyň guýrugy şapyrdap durandyr. Goýsana ony ýa balyk bar. Ana! Ana ynanmadyň. Nä sokýaň meni? Getir köşekli ýagy. Özüm alyp gaýtjak. Ýör.